Assalamu alaikum hurmatly adamlarym. Garaşyny baqy tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmegläşýär. Şuň hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow garaşyny baqy tarap Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäheriniň 140 ýylyny hormatyna gurulýan ekologiýa şäherine akdaşdy. Hemem köpçüliklerini velosipedli ýürüýüşe badarga berdi. İr bilen hormatly prezidentimiz Ak şäherimiz Aşgabatyň 140 ýyllyk münasibetli ekologiýa we sport şäherine velosipedli ýürüýüşe badylgy berdi. Ministrler kabinetiniň başçygynyň Aşgabat şäherine gödükçige diýen ornmasary Durdulyp, ýol ugry häzirki döwürde şäherde alınıp barlayan işler paýtagtymyzyň ekologiýa derejesini pugtulandyrmak, şanly senäni dawrlandyrmak boýunça ýaýbanlandyrylan giň göçerli şäherler, şeýlekem täze gurulýan binalardaky gurulşyk işleriniň depkinlerini ýoklandyrmak boýunça ulul berilen tarşyklaryň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde şäheriň ekologiýa derejesini onun ähli künjekleriniň bagy bozsanlygy bilenmegine, teýgiýäkleriň we meýdançalaryň, adamlaryň söýgüli künjeklerini öwrülmegi ornuny zerur tagallalaryň edilmeginiň wajypdygyny öňçekdi. Şunlukda adamlar hakyna galada, şäher ýylatynyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň iýlikderli gowlandyrylmagy bilen baglanyşly meseleleriň hemişe üns merkezinde saklanmalygyny bellädi. Maý aýynyň täher çagynyň arasy we hoştap howaty, köpetdaň etekleriniň ýaşyl libasy betsenin ajaýyp ýerleri, ruh bilentik hemde ýatdan çykmajak täsirler bagş edýär. Bahar patlarına Türkmen tebigaty aýratyn, gaýtaranmajak güzül keşfi bilen tapawutlanýar. Ak mermerli Aşgabatyň täzelenýän binagarlyk toplamy tebigatyň täsin keşfi bilen ajaýyp sazlaşygy döredýär. Şäheriň günorta künjeginde ýerleşýän ajaýyp bitaraplyk binasynyň ýanyndan Ýurdumyzyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başçygy, ministrler kabinetiniň başçygynyň ornmasarlary, harby we hukuk goraýjydarlaryň ýol başlary velosipedli ýürüýüşe goşuldylar. Velosiped sporty bilen meşgullanmagyň adamyň saglygyny berkitýändigini, onuň işiňligini ýokarlandyrýanlygyny lukmançylyk ilmi suwd etdi. Mehriban arkadagymyzyň başlangyjy bilen ýaýbanlandyrylan velosipedli ýürüýüşler durmuşymyzyň mühim ugurlarynyň birini urly. Ýurdumyzda sportyň bu görnüşiniň muştaklarynyň sany barha artýar. Velosiped sportynyň ähli ýaşdaky adamlar üçin elitärli bolmagy, onuň esasy artykmaçlyklarynyň biridir. Şeýlekem Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli geçirilýän ekologiýa şäherini Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlary we halk maslahatynyň agdalary, ýurdumyzyň ministrlikleriniň, puwdoklaryň dolanyş idaralarynyň, köpçüliklerin habar berişleriniň, jemgyýetçi guramalaryň, ýokary okuw mekdepleriň wekilleri, paýtagtymyzyň ýaşaýjylary goşuldylar. Odal habar berişýäli Aşgabat şäheriniň häkimligi we ýurdumyzyň jemgyýetçi guramalary şanly senem nasibetli 10-25 maý aralygyna köpçüliklerin ekologiýa şäherini geçirmek baradaky başlangyjy öňe sürdiler. Şunda mehriban arkadagymyzyň ekologiýa we daşgur şogoramak ulgamyndaky giňerimli işleri aýratyn ähmiýete eýe boldy. Munyň özi ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri turýan ugry höküminde kefiyetlenildi. Ýurdumyzda ykdysady we durmuş ulgamyna amala aşyrylýan toplamlaryň özgertmeler maksatnamalary, raýatlarymyzyň ähli wagtda awadançylygynyň mühim şerti höküminde ekologiýa bilen aýrylmaz baglanyşyklydyr. Şeýlekem ekologiýa we sport şäherini paýtagtymyzdaky döwletler köşkünde terbilenýän çağalar mehriban arkadagymyzyň sowgat beren velosipedlerine goşuldylar. Munyň özi döwletler köşkünde terbilenýänleriň ýurdumyzyň durmuşynda mühim ähmiýeti bolan dawaryl şäherlere uly höwes bilen gatnaşýanlyklarynyň aýdyň beýany bolup durýar. Täher bilen şäher ýylaty günnelik işlerine, durmuş ýergelerine rywany bolýarlar. Olar baharyň ajaýyp pursatlarynyň bugünkü täheriniň hassa nuranydygyny, onuň adam ruhuny oňyn täsirini ýetirýändigini şatlyk bilen belleýärler we dürüdilýän amatlyklar üçin arkada prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Uzak möhletli geljegi nazara almak bilen Aşgabaty ösdürmek mehriban arkadagymyzyň başyna başlan şäher gurulşyk siýasatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Paýtagtymyzyň häzirki keşfinde binagarlyk we inженер teňik çözgütler ulgamyny, öňde barjy ýörelgeler, milli binagarlygyň iň gowy däpleri öz beýany tapýar. Aziýanyň merjeni, dünýäniň iň owadan we ýaşamak üçin has oňoýly şäherleriniň biri höküminde karar edilen Türkmen paýtagtynyň ajaýyp keşfi, gaýtaranmajak
öz bolşdy gözelligi bilen tapawutlanýar. Aşgabaty sözüň doğru manasyna seýilgäkleriň şäher diýip atlandyrmak bolar. Aşgabat görkana ýaşyl baglary hemde dürli renkli gülleri, täsin suw çugdurumlary bilen ýatdan çykmajak täsirler galdyrýar. Ýurdumyzyň baş şäheriniň köp sanly binalarynyň halkara derejesindäki degişli güwänamalara münasip bolýanyny we öz bolşy binagarlyk sözüde bolan ajaýyp diskalaryň gaýtaranmajak gözelligi bilen Aşgabatyň Guinness'in rekordlar kitabyna münasip urun eýilýänligini bellemeli. Munyň özi mehriban arkadagymyzyň Aşgabat şäherini hemme tarapdan ösürmek boýunça öňe sürýän başlangyçlarynyň halkara ikrarnamasyna iyi bolýanyny alamatlandyrýar. Hormat prezidentimiziň ählimumy ekologiýa babatda öňe sürýän anyk başlangyçlary halkara birleşiginiň dolu gollawyna we ikrarnamasyna münasip bolýar. Arkadag prezidentimiziň başlangyjy bilen 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan her ýylyň 3-nji iýunyna bütün dünýä velosiped gününiň döredilmegi munyň aýdyň suwutnamasydyr. Ýurdumyzda ekologiýa sport şäherleri, şol sanyna her ýyl giňden bellenilýän bütün dünýä saglyk güni münasip etilýän şäherler ýygyderli geçirilýär. Sagaldyş we terbiýeçilik ähmiýetinden başga da olar jemgyýetiň ekologiýa medeniýetiniň ýokarlandyrylmagyna we kämilleşdirilmegine ýardam edýär. Mehriban arkadagymyzyň belleşýäli arasy ekologiýa, saglyk we sport diýen düşünjeler öz aralaryna birk baglanyşlydyr. Hormat prezidentimiz ýolugry halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň ýygyderli gowlandyrylmagy bilen baglanyşly meseleleriň hemişe gözegçilikde saklanmalygyny belläp, burada durmuşa geçirilýän şäherleriň häzirki döwrüň talabyna laýyk gelmelidigini, olaryň halkymyzyň durmuş ulgamynyň üçinçiligine gönükdirilmeligini aýtdy. Döwlet başlarymyz tagdyn we işçiň durmuş ýerlgesiniň ösdürilmeginiň, halkymyzyň aýratyna ýaşlaryň beden terbiýe we sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmak orna ähli virus şäherleriň görülmeginiň wajypdygyny belläp, bu babatda degişli ýol başlara bir näçe taşlyklar berdi. Hormat prezidentimiziň belleşýäli velosipedli ýürüýüşler adamlara tebiğata ýakyn bolmaga, onuň gözelliginden lezzet almaga ýardam edýär. Biziň ata-babalarymyz hemişe mehriban tebigatymyz bilen tazyşykda ýaşapdyr. Onuň güç, kuwat hemde dürüjlük ilhamyny alypdyr. Bularyň ählisi mehriban halkymyzyň günnelik durmuşyna we bayramçylyklaryna, onuň parasaty diýip desturlaryna, baý halk dürüjligine, ajaýyp sunugat eserlerine öz beýanyny tapdy. Häzirki döwürde tebigata aýawly garamak, milli öýdolşylygyň möhüm ýörelgeleriniň biri bolmak bilen döwlet ýadatynyň ileri tutilýän ugruna urilýär. Mehriban arkadagymyz velosipedli ýürüýüş tamamlap, hökümet binasynyň ýanyna geldi. Hormatly prezidentimiz gözel keşfe giren seýilbaglar we seýilgäkler Aşgabatyň bedegi, onuň öýdolşy ýüzi hemde şäher bedeginiň möhüm bölegi bolmak bilen çäklenmän, eýsem okguly ösýän uly şäherde kadaly ekologiýa sazdaşygyny üpçün etmäge ýardam berýär diýip belledi. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli guralan köpçülikliň velosipedli ýarşa gatnaşçylar birden paýtagtymyzyň Ak şäherim Aşgabat binasyna tarap geçip gitdiler. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli köpçülikliň beden terbiýe şäherleri ýetaty maksaddan başga da jemgyýetiň tagallalarynyň birleşdirilmegine, adamlaryň tagdyn durmuş, paragatçylyk we alalaşyklyk, dürüjlük hemde hoş niýetlilik ýörelgeleriniň töweregine hassa birk jebisleşmegini şertlendirýär. Ýödüniň bilinç derejesine laýyklykda watanymyzyň syýasy, işegürlük, medeni, sport we jemgyýetçilik durmuşynyň möhüm merkezi bolmak bilen bir hatarda häzirki wagtda Aşgabat, Tewit we ählimumy hyzmatdaşlygyň ikrar edilen merkezi hem bolup durýar. Şonlukda tutuş ýurdumyzda bolşýaly paýtagtymyzda tagdyn durmuş ýerleriniň berkitilmegine, köpçülikliň beden terbiýe tagaldyş hereketiniň ösdürilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Köpçülikliň beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň ösdürilmegi bilen bir hatarda paýtagtymyzyň ekologiýa ýagdaýynyň häzirki zaman taraplaryna laýyk gelmegi, şäheriň ähli ýerlerine seýilgäkleriň we ýaşyl zowlaklaryň döredilmegi, arkadag prezidentimiziň ýol başlygyna amala aşyrylýan durmuş syýasatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilýän tebigaty goraýyş syýasaty Birleşen Milletler Guramasynyň yglan eden durnukly ösüş maksatlarynyň ileri tutilýän ugurlaryny hemde dünýäniň ekologiýa ulgamyny goramak baradaky gaýry goýulmasy wezifelere doly alaýyk gelýär. Ýurdumyz
ekologiya we daş goşaw goramak ulgamyny ägir tuly tejribe eýe bolmak bilen ony umumy awadançyň bähfidine ulanmaga çalşýar. Şuňky çärede ýurdumyzyň tebigaty aýyguly garamaga, onuň baýlyklaryny gorap taklamaga hem de artdyrmaga, halkymyzyň awadan durmuş üçin ähli şertleriň döredilmegini üpçün etmäge gönükdirilen strategiýa bir ıgrarlydygynyň nobatdaky tutnamadydyr. Biçäre ilatymyzy ekologiýa hemde beden terbiýe tagaldyş hereketine mundan meýläkde işeň çekmäge, ýardam etmäge gönükdirilendir. Aşgabat şäheriniň 140 ýyl münasibetli geçirilýän ekologiýa çäresine gatnaşçylar ýollaryny dowam edip Aşgabat binasynyň ýanynaky meýdança geldiler. Bu ýerde bugünkü ähmiýetli çäre münasibetli dawara geçirildi. Dawaranyň dowamynda çykyş edenler häzirki döwürde ýurdumyzda adamlaryň saglygynyň berkidilmegi, köpçülikliň beden terbiýanyň öýtürilmegi, şol bir wagtyň özünde amatly ekologiýa ýagdaýynyň belin derejeleri çykmagy bilen baglanşykly meseleleriň mehriban arkadagymyzyň amala aşyrýan döwlet siýasatynyň esasy ugurlarynyň birine öwrenligini bellädiler. Hormatly prezidentimiziň Ak şäherim Aşgabat adly täze kitaby ýurdumyzyň baş şäheriniň şöhratly taryhyna, onuň häzirki gününe we gadanýan üstünliklerini, iýilýän bilinç sepkitlerine başlanýar. Bu kitap şanly terim nasibetli Türkmenistanlylara ajaýyp sowgat boldy diýip bir ýerde çykyş edenler aýratyn bellädiler. Ýa-da döwürde arkada prezidentimiziň iýdigderli tagallat netijesinde ýurdumyzyň dürli günjeklerini we paýtagtymyzda ekologiýa hemde köpçülikliň beden terbiýe hereketi toplumlaryň esasy ösürilýär. Bu bolsa ýurdumyzda halkara derejeli türgenleriň kemale gelmegi bilen bir katarda saglyk ýagdaýynyň hasy gowranmagyny şertlendirýär. Ähli ýerlerde sport toplumlary, stadionlar ýaşlaryň iň gelim gidimli ýerleriniň birine gülli. Soňky ýyllarda sportyň dürli görnüşleri, aýratynda onuň ekologiýa görnüşi hataplanýan velosiped sportynyň öýtürilmegi köpçülikliň häsiýeti eýe boldy. Häzirki döwürde velosiped sporty bilen meşgullanýanlaryň sany hasy artdy. Soňra dawara aýdym taýyl çykyşlar, joşuny tanışlar bilen goşdy. Ýurdumyzyň medeni köýsüň saatlary, ýöýleriniň bilinç owazy beslenen çykyşlary bilen bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, arkadaky prezidentimiziň ýol başlygyna amala aşyrylýan asylly işleri, şanly senleri hemde halkymyzyň bagtyar durmuşyny wasp etdiler. Ýurdumyzda ýokary netijeli sportyň ösürilýänligini, oňa ýaşlaryň işen gatnaşýanyny wasp edýän aýdym taýlar bir dogrulan dawara öýe bolşdy, bayramçylyk öwüşgüni çaýdy. Paýtagtymyzyň ajaýyp günjekleriniň birine ýerleşýän Aşgabat binasynyň ýanynaky meýdançyda çykyş eden sungudy saatlary, öýleriniň bilinç ruhy beslenen aýdym taýlary bilen türkmen sportynyň ösürilmegi, tagdyn durmuş ýelgeleriniň berkitilmegi uğruna iýdigderli tagalla edýän mehriban arkadagymda hoşallyklaryny beýan etdiler. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli guralan ekologiýa çäresiniň aýdym taýly çykyşlary bilen utgaşmagy ýurdumyzyň we jemgyýetimiň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan wakalaryň ýatda galyjy pursatlary, täsirli çykyşlara beslänýänliginiň aýdym beýany bildi. Munyň özi halkymyzyň arkada prezidentimiziň ýol başlygyna biýik ýeňişler nazarlaýan tutumlarynyň arawaşyklary beslänýänligini has aýdynlygy bilen görkezýär. Iniworsa hormatly prezident bilen Türkmenistanyň Newt gaz pudugyny daşary ýurtmaýa goýmagyny çekmek boýunça halkara forumuna gatnaşyjylary iýberini gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly halkara forumuna gatnaşyjylar, gadarly mehmanlar. Sizi Türkmenistanyň garaşçylygynyň 30 ýyllygynyň hemem gödel paýtatymyza Aşgabatyň 140 ýyllygynyň uly dawaralar bilen bellenýän ýyly bolan Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylyna paýtatymyza geçirilýän Türkmenistanyň Newt gaz pudugyny daşary ýurtmaýa goýmagyny çekmek boýunça halkara forumynyň öz işine başlamagy bilen tüýsürekden gutlaýan. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Newt gaz toplumyny ösürmek boýunça öňde duran wezipelere üstünlikli durmuşa geçirmekde we halkara forumynyň ähmiýeti ören urlar. Türkmenistan energiýa terişlerini dünýä bazarlaryna iýermek bilen barhatarda neft we gazy gaýtadan işleýän döwrewap önümçilikleri döretmäge uly ünseriýär. TV gazyň äwrt urgulary boýunça dünýäde öňde barjy orny eýleýän ýurdumyzda ykdysadymiziň neft gazy we senagat pudugyny ösürmek boýunça giň ýerimli taslamalar amala aşyrylýar. Uglabadorot şeýle malyny gaýtadan işlemäge ýürütülýän iri senagat deshalar gurulýar.
Bu halkara forumuna daşary ýurtlardan gatnaşýan işgörler ýurdumyzyň ýalňyş energetika toplumyna maýy goýumlaryny çekmegiň mümkinçilikleri, neft gaz puduny üsürmegiň strategiýasy, döwrebap tehnologiýalary işeň çekmegiň tejribesi, hyzmatlary amala aşyrmagyň ýollary, senagaty döwrebaplaşdyrmagyň usullary bilen tanışdyrlar. Energetika pudugyny däp bolan strategik gatnaşyklary saklamak bilen barhatarda ýurdumyzda Ýewropa, Aziýa, uzak günnögör, günorta günnögör urar boýunça energetika hyzmatdaşlygyny barha giňeldi. Dünýäniň öňde barjy neft gaz kompaniýalary awraly maliýe düzümleri bilen işeň hyzmatdaşlygy ösürýär. Forumda daşary ýurt maýy goýumlaryna gyzyklanma bildirýändiň ählisini hususan işgörleri häzirki zamana maýy goýum hyzmatlaryny amala aşyrmak babatynda tekliplerini beýan etmäge hem türkmen kärdeşleri bilen gepleşikler geçirmäge doly mümkinçilikler durdular. Hormatly halkara forumuna gatnaşyjylar, gadarly mehmanlar, Nevtek hememe tebiği gada baý bolan ýataklary daşary ýurt maýy goýumlaryny çekmek arkaly çalt depkinler bilen özleşdirmek ýurdumyň neft gaz toplumyny ösürmegiň ileri tutulýan ugurlaryny berdir. Täze ojaklary açmak, açylany täze känleň çägini giňeltmek, täze goýulary burawlamak ýaly işler, baglaşylan şertlamalar hem alalaşyklar esasynda daşary ýurt kompaniýalary bilen birlikde alınıp barlýar. Türkmenistanyň energetika strategiýasy ýurdumyzyň ýalňyş energetika toplumyny hemme taraplaryny ösürmäge hem dünýäniň energetika urgamyna sadaşykly goşuşmagyny gönükdirýär. Şoňa räde köpürli gaz geçirji urgamyny döretmek, türkmeni energiýa serişlerini dünýä bazarlaryna uğratmagyň urlaryny diversifikasiýa ýol bilen ösürmek boýunça giň gyrmly işleri durmuşa geçirilýär. Häzirki wagtda Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň guruluşy işleri ýokary depkinde alınıp barlýar. Bu ýer taslamanyň durmuşa geçirilmegi diňe bir oňa gatnaşyjy döwletleriň ykdysady kuwatyny putrandyrmak bilen şäklenmän, eýsem dünýäniň beýleki ýurtlarynyň ösüşine de oňoýly täsirini ýetirer. Bugünkü güni Türkmenistan energiýa terişlerini diňe bir önürmek ýa-da daşary ýurtlary iýermek bilen şäklenmän, eýsem dünýä bazarynda uly islegden pedalanýan gaz himi önümleriniň eksportynyň möçörlerini ýyl saýyn artdyrýar. Babatda tebiği gazy gaýtadan işläp täze önümleri önürmegi ýoly goýmaga uly ähmiýet berýär. Soňky ýyllarda kabul edilen maksatnamalary laýykda bir näçe işler durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň neft gaz senagatyny ösürmegiň maksatnamasyna laýykda bir-de ýakyn wagtda enşeme gaz himi toplumlaryny hem zawodlaryny gurmagy gözüňde tutýar. Gelecekde de ýalňyş energetika toplumyny şuňaly sebit hem dünýä ähmiýetli täze taslamалary durmuşa geçirmek biziň döwlet syýasatymyzyň möhüm ugurlarynyň biri bolar. Şeýlelikde tebiği baýlyklaryny diňe bir halkymyzyň däl, eýsem bütün adamzadyň awadan durmuşynyň ýagty geljeginiň hatirasyna gönükdirýän Türkmenistan halkara giňişligine anamdar hyzmatdaş hökmüni tanalýar. Bu halkara forumynyň ýurdumyzyň hünärmenleriniň daşary ýurtly maýydarlar bilen birlikde özara tejribe aşmagyna, geljekde giň gyrmly hyzmatdaşlygy ýoly goýmakda, hem iki tarapyn bähwetli taslamалary ara alyp maslahatlaşmakda uly ähmiýete eýe boljakdygyny berkinarýar. Gadarly dostlar, hormatly halkara forumuna gatnaşyjylar. Sizi Aşgabat şäherine geçirilýän Türkmenistanyň neft gaz pudugyny daşary ýurt maýy goýumlaryny çekmek boýunça halkara forumynyň öz işine başlamagy bilen ýene-de bir gezek tüýsürükden gutlaýan. Size berkjan saglyk, uzak ömür, awadan we bagtyar durmuş. Ata watanymyzyň neft gaz pudugynyň işini ösürmek, hem ony milli ykdysadyýatyň kuwatly ulgamyny öwürmek babatda alp barýan işlerinizi rowaşlyklary ardy edýän Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin, hem Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanow Kazan şäheriniň 175-nji mektebine bolup geçen köp sanly adam pedalaryna getiren, olaryň köpsiniň neresi çağalan bolmagy bilen bagly fajigaly waka derarly şuňgur gynanjyny bildirdi. Türkmenistan prezidenti şu agyr pursatda Türkmenistanyň halkyny hem hökümetiniň adyndan şeride hut öz adyndan gurban bolanyň dogan garnaşlaryna hem ýakynlaryna ýürekden gynanjyny hem de medet berji sözlerini beýan etdi.
Ejer şekenlere bolsa, tiz wagtda sagalmaklary bardaky dileglerini aýtdy. Watan Habarlary ýetirmede dowam edýär. Ýakynda hormatly prezident Gurban Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli Ak şäherim Aşgabat adly täze ajaýyp kitabyny halkymyza sowgat berdi. Döwlet başçylygyndan Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabynyň tanışdyrylyş dabarlary Türkmenistanyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyn hem ýurdumyzyň daşary işler ministrliginiň guramagyna geçirildi. Türkmenistan'ın harby hukuk goraýjy idaralar tarapyndan Goranmak ministrliginiň merkezi serkerdeler öýüne geçirilen tanışdyryş dawratyna gatnaşanlar Aşgabatyň 140 ýyllygynyň öňýanyny Türkmenistanlylara şeýle ajaýyp kitaby peşkeş beren üçin millilizerimizde tüý sürekden hoşallyk bildirip, munun beýlegem dürejlik üstünliklerini arzuw etdiler. Çykyşlarda täze eseriň hormatly prezidentimiziň ozal meşhur kitaplarynyň hataryny artdyranlygy bu soňç bilen belenildi. Hemem şu münasibetli millilizerimizin adyna gutluk sözleri aýdyldy. Çünki täze kitaby eline alan desini, oň sahypalaryny agtaryp, paýtagtymyzyň görnüşlerini synlamak bilen ony okumak, kitap bilen ýakynan tanışmak howasy dörüye. Täze kitabyň ajaýyp mazmuny, çeperçilik taýdan bedelşi, çapxana işleriniň hem ýokary derejede ýerine ýetirilmegi oň täsirligini hasam artdyrýar. Dawarda çykyş edenler bu kitapda döwlet başlarymyzyň watanymyza, paýtagtymyza, mehriban halkymyza söýgüsiniň beýan edilendigine aýratyn nyktadylar. Owadan Aşgabat şäherimiz barada her birimiziň ýüregimizden çykýan arkadağımyzyň ak şäheri diýen jümleniň dörmegi ýöne ýerdenler. Arkada prezidentimiziň şäher uruluşyk siýasaty bilen paýtatymyzyň binagerlik keşfi, durmuş we hyzmatlary ulgamy soňky ýyllarda hasam özgördi. Şolaň eklesem, ýurdumyzyň paýtagtyny ösdürmek babatda döwlet başlarymyzyň durmuş geçirgen beýik işler netijesinde mümkin bolýar. Garaşdy watanymyzyň paýtagty Aşgabat şäheriniň ösdürmegi tapgyr amal aşyrylýar. Millilizerimizin kitabyň başyna akyllar şahyrymyz Matymly Pragynyň şagyr tetirlerine ýüzlenmegi nusxalyk edebiýatymyzyň nesilleri bağlaşdıryan ulu güýjüni aýan edýär. Kitabyň Aşgabatda ak arzuwlar amala aşýa atly ikinji bölümini millililerimiz ak arzuwlar, ak şäher söz düzümleriniň manysyny düşündirmek arkaly halkymyzyň gowy niýet tutunmak hakyndaky ynamyny beýan edýär. Kitapda eklimiziň söýgüli şäherimiziň üýtgeşik gözelligini açyk görkezýän fotosuratlar dörejlik duýgulary bilen saýlanyp alınıp, paýtatymyzyň taryhyny, şu günni we geljegini beýan edýär. Okuyca öz bolşly binagerlik desgalan täsinligini, giň şaýollary, eň täze awtobanlary we beýleki ajaýyplyklary kitapdaky owadan suratlar arkaly synlamagy mümkinçilik berilýär. Bu ajaýyplyklaryň ählisi soňky ýyllarda döwlet başlarymyzyň ýol başlygyna guruldy. Çünki Aşgabat ýaşaýjylar üçin döredilen oňoýly şertler babatda döwrewapdyr. Ol medeniýet, bilim, ilim, saglyk goruş, sport hemem halkara hyzmatdaşlyk boýunça ösüş merkezidir. Kitap 6 bölümden ibaret bolup akylny okulýar. Aşgabat dünýä binagerliginiň merjeni diýen bölüm bolsa, oňot ýaşamyň ilkinji şerti oňoýly döwrewap öýler. Rowşan geljek bünyady, meden hadinanyň jemlenen şäheri, saglyk ýaşaýyşyň amatlygynyň esasy şerti, sportuň sagdylygyň we ruhlanetligiň şäheri. Aşgabat halkara hyzmatdaşlyk merkezi, binagerligiň täze nusxasy atly bölümçeleri özüne jemleýär. Şolarda getirilen maglumatlar döwrewap şäherimizi ösürmeň ogurlarynyň her biri hakyndaky bilimleri baýlaşdyrýar. Täze kitapda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, paýtatymyzy ösdürmekde gazalynan üstünlikler hakynda jekme-jek görüň berilýär. Bu eseri okap, millilizerimizin zekini, häzirki zamanyň ösüni şäher guruluşyk ilimlerinden baş çykaryp, eňwer täsini taslamalary, ýokary netijelik bilen durmuşy geçirmek ussatlygyna haýran galýarsyň. Kitabı okan okuji häzirki zamanyň guruluşyk, inženerçilik işleri, hyzmatlary ulgama babatdaky täze düşünjeleri bilen tanış bolýar. Ýurdumyzyň baş şäheri oň ýaşaýjylarynyň ýürekden söýgüsiniň canly misalydyr. Ak şäherim Aşgabat atly täze kitap bolsa, paýtatymyzyň şany 140 ýyllyk münasibetli millilizerimizin halkymyza ajaýyp peşkeşidir diýilip aýratyn belenildi. Dawaranyň ahyryna oňa gatnaşyjylar tarapyndan ýurdumyzyň ýaralýyşlarynyň belen serkerde başly hormatly prezidentimiziň adyna ýüzlenme kabul edildi. Soňra dawara gatnaşyjylar bu ýerde şany senanyň hormatyna başlanan amal haşam sunugutynyň durly eserleriniň, şeýle-de Aşgabatyň şöhratly geçmişini, şu günni beýan edýän arxiw materiallarynyň bayramçylyk sergisini synladylar.
Hormatly prezident bilen Ağ şäherimi Aşgabat täze tabynyň ýurdumyň daşary işler ministrliginiň guramagyny Halkara Gatnaşyklary institutyna geçirilen tanyşdyrışda barasy has hem täsirli boldy. Çıkışlarda turu başlany Mehriban watanymyzda ýene bir şahatlykly waka. Hormatly prezident bilen Ağ şäherimi Aşgabat atly çuňur pehem paýagda ýurlan täze tabynyň neşredilip oňa agbyr halkymyzda sowgat edilmek münasibetli gahrymanlar kydamda ähli halkymyzda tüý sürekdeni gutluk sözler aýdyrly. Hemme döwlet başlymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak, ýyl ýurt bäxtli döwletli işleriň kemi işleri wajanymagy arzu edildi. Çıkışlarda gahrymanlar kydamyzyň dana paýhatynyň dören täze tabyny watanymyzyň ýüregi, Aziýanyň merjen şäheri Aşgabada buruny beýik süýgüni hemem bu ýytonjy barha joşdurýan beleni. Hormatly prezident bilen giň dünýä garaýşly paýhatynyň dören täze tab, bagtyar netirlemede agdybirlik, watançylyk, ansanperwerlik, halallyk ruhuny terbiýelemekde. Watandaşlarymyzy berqarar döwletimiziň güllä ötme guruna beýik işleri ruhlandyrmakda möhüm ähmiýete eýdir. Bular barada aýtmak bilen çykyş edenler gahrymanlar kydamyzyň Ağ şäherimi Aşgabat atly täze tabyna paýtatamadan tutuş sebäpden hemme dünýäniň üçünlik taryhy ähmiýeti, ajaýyp hemem özboşly binagarlyk sunuty, berqarar döwletimiziň çuňur oýlanşykly içerige daşary täze, türkmen halkynyň şöhraty taryhyndan şuň reçende agdybirlikde, dost soňlukda Aşgabaty üsürmek urnaky merdana zähme söýürlik hakyna çuňur manyly tesirleň jemlerini ünitjekdiler. Kitapda paýtatymyzyň günnüzki hemem aşamky oduny görnüşlerini düşüren fotosuratlar, şeýle äli moşul öwüşgünli gözellikleri besenen Aşgabatyň ajaýyp künjekleriniň suratlaryny ýerleşdirmegi, Ağ şäherimi Aşgabat atly täze tabyň ähmiýetini has hem artdyrýar diýip çykyşlarda aýratynda atarly. Hormatly prezident bilen Ağ şäherimi Aşgabat atly tabynyň binagarlyk, tehnik hünärler, inženerçilik şeýle taryh, medeniýet öwrünş, diplomatiýa we tahyk kadar kydamany ilim bilimlerini jemlerini ýetirbarly çeşmet hökmündäki gymmatyny onu ukap başanyňda destini göz ýetirip bolýar. Täze kitapda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne paýdatymyzy ösürmekde gazanylan üstünlikler hemem şäheriň häzir zaman şäheri diýen derejä eýe bolmagy hakyndaky maglumatlar has jikmejik gurrungerli. Dabarda belen şiýale döwlet başlymyzy garaşy watanymyzyň paýtagty Aşgabady ösürmegiň tapgyrlaýan maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirmek bilen gyýytgy döwrüň dowamynda dünýä nusruk şäher gurmagyň tejribesini äşkar etdi. Gahrymanlar kydamyzyň bu wagtda Ağ şäherimi Aşgabat atly tabyny beýan edýän maglumatlaryň ählisi jemlenip, paýtagat şäherimiziň syýasy jemgyçilik ösüşleriniň dürli uğurlaryna nusruk keşfini, toplanan tejribeni janlanýar. Dabaran ahyryna Ağ şäherimi Aşgabat atly tabyny tanyşdyryş dawratyna gatnaşyjylar hormatly prezident bilen ýüzlenme kabul etdiler. Ahal Balkan daşowy lewap hememe Marul aýatlarynyň häkimliklerine maslahatlar geçirildi. Olarda hormatly prezident bilen 10-njy maýda sanly ulgamy arkaly geçiren iş maslahatyny öňdöňe gödäýplerini ýerine ýetirmegiň ýolları kesýetlendi. Vilayet şäher hemem etrap häkimlikleriniň jogapkar işgärleriniň Vilayet derejesindäki idara kärhanalaryň ýol başlarynyň hemem beýleki degişli adamdan gatnaşmagyna geçirilen maslahatlary ýokary iş şeňli bilen tapatlandy. Maslahatlardan çıkıp geplen adamlar hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ähli ugurlary boýunça edilmeli işler hakyny jikmejik gurrun etdiler. O sena toplumyny Türkmenistan parahatçylygyň we näşmeň watany ýylynyň gally urugyna ykjam taýýarlyk görmegiň her bir işi ýürüti meýilnama laýyklykda ýerine ýetirmeň möhümdigi bellenildi. Ýurdumyzyň gallaçylary her ýylly agykinlerden bol hasyl almagyň kemil tejribesini topladylar. Bu asly dep şu ýyl üçin mahsus bolmalar diýilip çykyşlardan ygtyly. Bu möhümi ýokary gurumçylyk derejesine geçirmäge aýratyn ykjam taýýarlyk görüldi. Gowçy ekişi bellenen möhletlerde tamamlandy. Olary ýokary derejede ýyda getmegiň, ösüş suwuny tutmagyň, ekinleri ziýankeşlerden ygtybarly gorumagyň, gök we bagça ekinleriniň ýer almanyň bol hasylyny kemale getirmegiň we olaň hasyllygyny ýokarylandyrmagyň wezipleri barada da maslahatlarda jikmejik gurrun edildi. Ýer eýelerini mineral dökünler bilen öpçün etmegiň wezipelerini de üns çekildi. Suw akabalaryny, suw hojalyk detgallaryny gözäçilikde saklamagyň we olarda awatlaýyş işlerini geçirmegiň ähmiýeti, ekrançylyň medeniýetini ýokary galdyrmagyň, suw we ýer serişdelerinden ilmi esasy peýdalanmagyň ähmiýeti barada nyktalyp belenildi. Häzir kunluň her bir pursatyny ýerine ýetirilen işler ýylyň ýokary netijeleri bilen jemlenilmeginiň kepiller diýip maslahatlarda çykyp geplen adamlar bellediler. Şunuň ýaly maslahatlarda ýüpek gurçuklaryny ýokary
ýokary derejede ýyda gitmeň, kimin piläniň boluq hasylyny kemale getirmeň wezipelerini de aýratyn üns berildi. Hormatly prezidentimiň ýürüte kararlaryna hemem o özgörtmelerini laýyklykda bina edilýän desgalarda işleň alyp barylyşyna dowly seljerme berildi. Şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramy münasibetli ulanylmaga berilme gözüňi tutulýan desgalarda işleň gurulşyna aýratyn üns berildi. O we milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilşi, ykdysadyýatyň ähli ulgamlarda meýilnamalaryň berje edilşi, önümçilik pudoklaryny sanly ulgamyň ornaşdyrylşy dogrusyny aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar milletizmimiň bu babatda ähli şertleri dürüdip berýänini önsüçekdiler. Şu aýda bary ulan şanly seneleri belläp geçmeň wezipelerim maslahatlarda üns berilen meseleleň biri boldy. Vilayet häkimliklerine geçirilen maslahatlarda iýun aýyna geçiriljek medeniýet hepdelerine göwnüje taýýarlyk görüşüni hormatly prezidentimiň ozal beren tapşyryklaryny ýerine ýetirilişine de seljerme berildi. Hemem wezipeler kesitlenildi. Maslahatlara gatnaşyjylar hormatly prezidentimiň adyna hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly alymlar, ýurtda ýurdumyň Watan Habarlary Aşgabatda 11-nji maýda saat 20-den 12-nji maýda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan ulaýatyna üýtgäp ýağmur tuhagyp bu nordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 14-19 gradus gündüzine 28-33 gradus, kenary etraplaryna 23-28 gradus maýly bolar. Ahar ulaýatyna üýtgäp ýağmur tuhagyp bu nordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 14-19 gradus gündüzine 28-33 gradus maýly bolar. Margul aýtyna adkem burtuqaryp demirad gün nordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 14-19 gradus gündüzine 27-32 gradus maýly bolar. Liverpool aýtyna adkem burtuqaryp demirad gün nordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 15-20 gradus gündüzine 28-33 gradus maýly bolar. Daşowul aýtyna adkem burtuqaryp demirad gün nordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 15-20 gradus gündüzine 26-31 gradus maýly bolar. Paýtagty Aşgabatda üýtgäp ýağmur tuhagyp bu nordan teleskopda 10-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 16-18 gradus gündüzine 31-33 gradus maýly bolar. Ýurdumda şu may aýynyň 12-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany aşylýar. Ede watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme ýaz pasyna howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasyla görä gynmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bu düzgünleri berip berjäy etseňiz, ýylyň islendik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyýarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür ösenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edilýär.